Salam aleýkum watandaşlar. Men bugün protest edýän, protest bildirýän. Ähliňizden haýyş edýän şu geljekki mitinge çykyň. Gurbanguly, sen oýlaýansyň bu oglan kim diýip. Men Türkmenistanyň raýaty. Ýa oýlaýansyň bu ýüzüni açyp gürleýär, dälimi bu diýip ýa bir ýerden ýeke çykanmy diýip ýa bir krutoýmy diýip. Ýok, men dälem däl, krutoýam däl, ýerden ýeke çykanam däl. Men ýüzümiň açan sebäbi ýeke sebäp bar. Odam Allahdan gorkýan, wsýo. Başga hiç kimden gorkamok. Ne senden, ne seniň itleriňden, hiç kimden gorkamok. Şonuň üçin Gurbanguly, güm bolup git watanymyzdan. Sen ertir Çarjewe barýaň diýip eşitdim. Men jaň edip aýtdym çagalaryma, ertir näme çykmaň diýdim. Çärä. Потому что men çagalarymyň eýesi men. Men olara seredýän. Sen däl. Şonuň üçin watanymyzam eýesi biz halk biziň aýdanymyz bolýar. Seniňki däl ýa seň maşgalaň aýdany bolanok. Eziz watandaşlar ähliňizden haýyş edýän geljekki mitinga çykyň gorkmaň. Gorkmaň. Haýyş sizlerden ähliňizden. Ýalbarýan çykyň gorkmaň. Watanymyzy goraly diktaturadan. Ähli elimizden geleni edeli, goraly, janymyzdan geçeli, ýöne goraly Watanymyzy. Çagalarymyzyň geljegi üçin goraly. Gerek bolsa, watandaşlar, ähliňiziň öňüňizde diz çöküp aýtjak ot. Ähliňizden haýyş, gorkmaň, adamlar, gorkmaň, haýyş, Watan üçin çykaly öňe. Mitinga baraly. Şu boljak Istanbulda miting bolýar ulakan. Şoňa ähliňiz çykyň, gorkmaň. Ine diz çöküp ýalbarýan. Diz çöküp. Потому что Watanym üçin başymy goýjak. Şonuň üçin diz çöküp. Gurbanguly seniň öňüňde men diz çökemok. Seniň öňüňde dik durup kellämi dik saklap gürlejek. Men diňe Allahdan gorkýan. Eziz adamlar gorkmaň çykyň ýüzüňize maska geýiň açki geýiň gorkmaň şo mitinga çykyň watanymyz üçin çaglarymyzyň geljegi üçin çykyň gorkmaň biz Seýitnazar Seýdiniň Magtymguly Pyragynyň nesli biz gorkaklaryň nesli däl şony bilip goýgyn Gurbanguly biz diňe Allahdan gorkýas Allahdan gorkýas biziň janymyzy diňe Allah alýar sen alaňok. Biziň çagalarymyz bize emanat. Sen ony bilýäň, tapybam bilýäň meni. Çagalarym bar o taýda, maşgalam bar. Maşgalamam tapyp bilýäň, azaram berip bilýäň. Ýöne olaryň janyny alyp bileňok. Ýöne azar berseňizler, oňa jogap hökman berersiňizler, hökman, inşallah. Ony gowuja diňle. Şonuň üçin, eziz adamlar, gorkmaň, çykyň. Mertlerçe çykyň. Biz Seýitnazar Seýdi, Magtymguly Pyragynyň nesli, gorkaklaryň nesli däl. Lebap, Mary, Ahal, Balkan, ähliňiz Daşoguz, ähliňiz çykyň, gorkmaň. Biz diňe Alladan gorkýas. Gurbanguly biz üçin Alla däl. O ýönekeýje adam. Ýöne onuň wezipesi prezident. Biz raýat. Biziň şoňa aýtmaga ýa şony saýlamana, şony prezidentlige goýmana şo wezipä hakymyz bar. Aýyrmanadam hakymyz bar. Gurbanguly biz seni şo wezipeden aýyrmakçy, потому что bize diktator gerek däl. Biz watanymyzyň gowy bolmagyny isleýäs. Eziz adamlar ähliňizden haýyş, gorkmaň, gorkmaň, çykyň. Mertlerçe bolup çykyň. Watanyz üçin, geljek üçin, ähli gowulyk üçin çykyň. Gerek bolsa başymydam goýjak şoňa men. Bolýa sag boluň.